Foley artistler kino sanatynda sesler näl döredilýär. Gaçany film düşürilip we seplemek işleri ýerine ýetirilenden soň ony dürli ses effektler bilen baýlaşdyrmaly. Muňa foley sanaty diýilýär. Film suraty düşüriliş döwründe diň aktýorlaryň aýdýan sözleri ýazylýar. Biz bolsa onuň görnüşiniň ýüzüni ähli sesleri we sesleriň inçi tilsimlerini goşup ekranyna filmde bolýan şekilleri hakykat ýakynlaşdyrýar. Bu film ses kartasy kaçan edilýär. Oňa biziň üçin ýörükde okudylan hünärmenler düzüp berýär. Ýene de biziň işimizde renkli ikijizlik ekranyna hereket edýär. Streamer atlandyrylýar. Bu çyzyklar ekranyna çepden saňa hereket edýär. Gaçanda şol çyzyk barmaly nokadyna barandan soň biz sesi emele getirýäris. Şeýle edirenine ören takyk bolýar we ýerine düşýär. Ine biz şol iki çyzygy ekranyna goýduk. Ine men ädim seslerim ýazyp başlaýaryn. Bu aýakka sesler ähli filmlerde gerek bolýar. Elbetde bizi aňza düşenok ýöne onu gawat getirmeli. Elbetde tomaşa edenlerinden tomaşaça biziň duran ýerimizde ýöreýändigimizi we biziň ýöreýäniň demalşyny hem gözüňde tutýanlygymyzy pikir etmeýär. Kä halatda bir gahrymana gerek bolan aýakgaby tapmak üçin 50 jüt aýakgap saýlap seçmeli bolýar. Her bir gahrymana laýyk we gawat gelýän aýakgap tapmaly. Rejissoryň hem öz segi bolýar, ony hem gözüňde tutmaly. Egerde daýaw erkek adama ses vermeli bolsam, onda men başga aýakgap saýlardym. Bu ýerde bolsa biziň elimizde öwelen kofe dänejikleri. Muny ullanmak bilen biz has hem gyrdadyk sesi döredip bileriz. Meniň pikirimçe biziň işimizde köp tilsimler aktýorlary degişli. Senin gahrymanyň gamgynmy, ýa ol tersine tutan ýerlimi, ýa-da ol sersaplymy, ýa-da utanjaňmy, belki ol dymmadyr, ýa bolmasa gorky döreýändir. Mundan başga da gahrymanyň ulanýan we galtyşan enjamlary hem gurallary bilen iş salşmak ören gyzykly bolýar. Ädim seslerini ýazmakdan soň biz rekvizitler bilen işe başlaýarys. Ene owunjuk edil suw ýaly akyp duran matanyň sesi. Sesler sizi ekranyň öňünden aýyrmaz ýaly bendi edýän göýüşdir. Käte hem bolýar ýöne gaty gyzykly iş, kämegal şike salýan wagtymyz hem bolýar. Gaçan men ses bilen işleýişimde men ol sesi nirden almaly ýa-da ony nädip döretmeli diýen pikir bilen çemeleşýärin. Ol ses hakykat ýaly diň hata ondan hem täsirli bolmagyna çalyşýarin. Ine bu ýerde ähli zat doňýar. Men bu işimde suwuň doňýar görnüşiniň sesini döretmek üçin mazal oýlanmaly boldum. Ses rejissori sesi ýognalýar, şeýlelikde suwuň sesi ýognaýar we goýalýar. Men köplenç öz sesimi hem ulanýan, sesim bilen men suwuň ähli tarapdan şugurdap bosup gelýänini bildirmek isleýärin. Şeýle bir ses bolmaly. Misli ol adaty bir ýerden gelýän ýaly eşdilmeli. Ses rejissoriň men döreden seslerimi kompýuter arkaly taraşlap onuň gerekli netije bermek üçin edýär. Bu ýerde suwuň sesi soňra jytyrdy we meniň sesim beýlek sesleriň aşagyna, ýagny ses rejissoryň goýan we galan beýlek sesleriniň jümmüşini sesler bilen biz ses rejissory bilen birlikde işleýäris. Biz elmydam arasy we takyk sesler gazanmak üçin tejribeler geçirip durýarys. Maňa bu edýän işim ýaraýar. Ýöne men döredilýän sesleriň has hem täsirli bolmak üçin durly pluginler we enjamlary ulanyp olaryň ýokary derejesini gazanmak üçin çalyşýan. Rejissor biziň seslerimizi özi işläp olaryň has täsirli we ýokary hili bolmagyny üçin edýär. Bu bolsa meniň işim üçin ören wajypdyr. Kä adamlar ses rejissory we bir ses ýazgysyny ýerine ýetirji diýip düşünýär. Ýöne ol beýle däl. Ol pikir edýän, ol döredýär. Ol bir giden pluginler ulanýar. Hem olaryň we nähili ulanylan dogry boljagyny bilýär. Ses rejissory edilýän işiň iň soňky netijesi bagly bolup durýar. Ol ses toporuny işleýän hünärmenleriň aýrylmaz bölegidir. Öňkü döwürler kino filmlerde taýýar sesleriň, ses effektleriň saklanýan ýerlerinden alyp ulanýadylar. Häzir bolsa biz hakyky jany çoňur sesleri edip film alınýan meýdançyda döredýäris. Egerde tomaşaçynyň gulagyna döredilen sesler ýaran bolsa, onu biziň işimiziň ýerine düşenligini arkaýyn aýdyp bolar. Foley artistler kino sanatyny sesler